Ay ardı yok, mutlu ödem eyledi. Ardı normal yok mu? Ana. Bir şun meşhur restoranda gelir mi? Çok cemaatlerin oğuzunu toy. 10 yıl bundan çok men bir katmas pulda deyip ardı ödüler da yani bilen konsept oldu. Bu tavoldan toyların saat toyların alpaktı. Ne oldu toyun ardı yolu çok toy çıktı. Ne bilgin yani. Adam ardı öttü. Abi böyle yani dedik korsa indi var ama şehrin laptop kan şehre var yokun mağda etmeye bir ardı yolun tamamlanıyor. Lekin tinletin ile hava. Ona bir ardı yolun doğamatını dedik korsa restoran içinde yine dinakort aparatta ingo aparatla bir orada restoran içinde biliyor musun? Nerede? Onun ardından ben de ardı yolun ardı. İkisini birden al gidiyor dört ne? İkisini birden al gidiyor. Doğru. Al. Şu atın ne? Reklama içine yer. Yaxşılık salt unutulyamy ya yamanlyk. Ey näme köp adamlara yaxşılık unutulýar diýilýär bolyn. Ikisem men şuýnadyň. Mena yaxşylygam unutmak yamanlygam. Men ne yamanlyk salt unutýan, mene yamanlyk edýänler salt unutýan. İçimde saklamayan şu yamanlyk edenleri derrew köşeşýän, yaraşýan. Yaxşılık. 10 ýylda getip bir gede getmeden bardy bir köpde. Yaxşılık salt unutulýar. Ýöne näme şol yaxşylyk edeniň nämetine bagly. Adam kärçiligine nämetine bagly, wyjdanyna bagly. Adamın özüne bağlıdır. Yamanlığım ana bir yüreğimde saklap ne edip görmek men özüme unutyan ilk yamanlığım unutup başarsan o öyle öňe ýörem öyle. Hava nire var ýaňlarynda? Ardyňay, ahir ardyňay. Karoçy bugün hava. Bugün emirin ardyny hasyl edýäs. Utormadan emirsiň ardyny. Onun Elif Can'a da rolü alalıydık abi. Nerede var rolü? Elif. Varsam yanımda. Görkem varsa. Böyle. Ha, yaddan çıkmak kaydayım. Tişört için maralı minnettar. Soğudu uğradıktır. Sağ ol da onun. Spasiba. 3 saniye var. Şunu ayrıtın öyle adından soğudu uğrattım ama. Doğdu mağatullah haneken bu arada. Millet selamun aleyküm täzelik. Repli dilin ikinci sany şulan 25-ne ýagny awgust aýynyň 25-ne belet filmde goýular. Arkaýyn tomoş edip bilersiňiz. YouTube'a bir açyk ýyjrak goýular. Sebäbi belki diýsem beletde goýalyň. Belet biziň öz platformamyz ýagny ýurdumyza degişli bolan platforma. Gitdikçe ösüp barar bizem näme? Badyna näçe bat goşup bilsek, goşup bilsek şonça gowy. Şoň üçin ilki bilen beletde tomoş edeliň. Soň känegle men YouTube'da goýar. Menem şu wagt marda täsin studiýadan çykyp gelýän oglanlar sepleýiş işlerini dolu diýinler. Tuweleme ýaltanman işlediler menem giýje günü diýanlarymdan. Ana näme saglyk görüşýänçek. Hemmeňize salam. Bugün gaýnatamyň haýyşdy boýunça baklajany we pasta bişirdik. Gerekli zatlaryň hemmesini ine körkedýän baklajanyň arasyny dilýän tüsse geçirýäli, goýja falgalaýan 17-20 minut gömýän dufkada bişirseňem bolýar. Inede taýynja görnüşi hemmesiniň daşyny aýryp häzir bir-birden blendera salyp başlaýas. Ine brinzadava, 2 ложка дув, бурч, красный перец, алычык, оливковое масло блендердан geçirýän. Inecikge we salam taýynjak pastamyz baklajanowy şlarýalyk çörekde ýesen has lezzetli bolýar, tüýçi bolýar. İşteňiz açyk bolsun, noş bolsun.